Men ýarak uzun ýol sürmeýän halyanlar üçin şu goşmaça enjamy tanıştyrmak isleýän. Aslında men bu enjamy akşamdan da gün batyp barýaka ýa-da irden gün doğup barýaka ulanmak üçin alypdym. Ýöne aslında gündüz ulanmana da gowy eken. Sana sara aýnak bilen has gowy bolýar. Aýnaň arasy bolsa, şunam daksaň, aýnak hem sara bolsa, onda hiç ýyly günüň täsirini duýmadan ulanyp bolýan eken. Men kädesine aýny aýran sürýän. Täbi şuň ödem güýçli. Şonuň üçin hem şu goşmaça enjamy esasen köp awtoda sürüp günüň şöhretinden goramak diýenler üçin hem maslahat berip bilerin. Ýene bir zat gize ulanýan ýürete sara aýnak bar eken. Şu wagt ulanýan o del, gize ulanýan olam gowy. Amerikada ýollar aslında iki ýoluň arasynda köp tapawut bar. Ine şu wagt aslında ýakyn etse-de ýöne 100 metr, 200 metr tapawut bar iki garşydan gelen ýoluň. Bu bolsa garşydan gelen maşynyň ışıklarynyň gözüňe täsirini dolýanýalyk aradan erýär. Ýöne şundalyk ýakyn ýerde sürende şu sara aýnagy, ýani gize ulanmak üçin aýratyn satylýan eken, şona alyp bilersiňiz. Şu wagt 10 kilometr seýahatymyzyň 2000 kilometrini jemlep barýar. Şu wagt Wyoming ştatyna barýar, ýetip bolsa ömürde Nebraska ştaty bar. Şu goşmaça enjamym awtoda oturýanlar üçin maslahat bermek üçin şygy ýazyk etdim.